Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum adirli dinleýijiler. Hepdäniň jemi gepleşigimize başlaýarys. Mikrofonuň önünde men Merdan Tariýew. Bu hepde Azatlyk Radiosynyň esas temalary Sultanda azathabar.com web saytymyzda iň köp okulanlar Niýazow keselhanasynda hilakçylykdan soň liftler bejerilmedi. Türkmen hemrasy özbek telekanallaryna alyp görkezmegi besetdi. Atly makalalar boldy. Türkmenistan ýurtda gytçylygy öwrülen goro maskalaryny Hytaýa satýar. Çöllük Türkmenistan Beýik Britaniýadan 10.000 tonna çäge satyn alýar. Amerikanyň Aşgabatdaky ilçihanasy we Britaniýanyň hökümeti Türkmenistana tapar edýän raýatlar üçin saglyk duýdurusyny ýaýratdy. Atly makalalarymyz hem köp okulanlaryň bäsligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenen gepleşikleriň başyny Türkmen hemrasy özbek telekanallaryna alyp görkezmegi besetdi. Niýazow keselhanasynda hilakçylykdan soň liftler bejerilmedi. Ýok etmäge görkezme bar. Koronawirusa garşy görüş öýtüz haýwanlarda täsir ýetirdi atly gepleşikler çekýär. Lewapda Hytaýdan Türkmenistana baran raýatlaryň 470 tanysy karantinda saklanýar. Söýgü hakynda Aşgabatda Aşyklar güni konsert bilen bellendi hem bu hepde iň köp dinlenenleriň bäsligine girdi. Söýgü hakynda Aşgabatda Aşyklar güni konsert bilen bellendi. Azat adalgy, migrant, immigrant we emigrant Türkmen görnüşleri 7-nji hepde ýokunç keseller olar nähili deňişdirilýär. Atly infografik hem bu hepde azathabar.com web saytymyzda iň köp görülen multimedia faýllarynyň bäsligine girdi. Iň köp gurrungy edilen söhbetde çeken makalalaryň başyny marada bankomatlaryň öňündäki nowatlary gözegçilik güýçlendirildi. Faraply mugallymlardan ýaşyl renkli ýürüýte ruçka depter satyn almak talap edilýär. Atly makalalarymyz çekýär. Gaderli dinleýijiler, sizi hem Azatlyk Radiosynyň gozgoýan temalaryna goşulyp öz tejribelerinizi paýlaşmaga çagyrýarys. Türkmenistanda Petikli Sultanda Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytyny bökdünsiz ulanmagy dowam etdirmek üçin Sayfon 3 proxy ulgamyny dowamly azyndan 2 hepdeden bir gezek täzeläp durmagy unutmaň. Ulgamyň soňky görnüşini sayfon3.com web saytyndan akylly telefonuňyza ýa-da kompýuteriňize indirip bilersiňiz. Sayfon 3 arkaly Azatlyk Radiosyny hopsuz ýagdaýda izlerläň. Gepleýär Azatlyk Radiosu. 80% guloy meýdanyny garagum çölü tutýan Türkmenistan Beýik Britaniýadan 10.000 tonnalyk çäge satyn alýar. Andrew Bowen Limited Britan kompaniýasy Türkmenistanda at çapyşyk ýodalaryny täze örtük ýazmak boýunça Türkmen hökümetiniň wekilleri bilen bahasy 1 million funtluk lalasyk baglaşdy. Temany Maksat Ataýew dowam etdirýär. Bu lalaşyga laýyklykda 20-nji fevralda kompaniýanyň ýol başçysy Simon Bowen'ň Azatlyk Radiosyna gurrun bermegine görä, kärhana aprele çenli Türkmenistanyň çapy ýodalaryny zerur bolan materiallary şol sanda Britaniýanyň Lancashire okrugynyň 10.000 tonnalyk çäge bilen üpjün eder. Türkmenistanyň çapyşyk ýodalaryny Britan kompaniýasynyň bahasy 1 million funt sterlinge barabar örtük ýazýanlygy barada habar ilki başdy. 16 fevralda yerli İnglis medeniýetini Blackpool'un de gazetde yerli neşrine çykdy. Habar penşenwe güni BBC kanalyna da berildi. Britan media serişçileri tutýan meýdanynyň agramly bölegi çöl bolan Türkmenistanyň tonnalap satyn aljak çägesi barada gurrun edýär. Kärhananyň ýol başçysy Lancashire'dan telefon arkaly azatlyga beren gurrungyny Türkmenistana uratjak materiallary barada gurrun berdi. Sand is just one of the many products that goes into the finished surface. Çäge çapy ýodasynyň örtügini ýazmak üçin zerur bolan ençeme önümiň diňe biridir. Çapy ýodalaryna çäge hemde sintetik süýümli örtük ýazylýar. Soňra biz olary şekillendirmek we nemlendirmek üçin hemde ýognatmak üçin gyzgyn mum goşýarysy Bowen azatlyga aýtdy. Ol Türkmen hökümeti bilen şertnama gol çekişleri barada gurrun berdi. It came as a general inquiry just before Christmas. Munyň üstüne Christmas bayramçylygynyň öň ýany noýabryň aýaklaryna dekabryň başlaryna işlenilip başlanyldy. Christmas'a çenli gepleşiklere dowam edildi. Christmas'tan soň işe çykyp 2-3 hepde işleri çözdürdik. Soňra meniň biznes hyzmatdaşym David Andrews Istanbul'a baryp olanlar bilen Türkmen resmileri bilen duşuşdy. Şol ýerde biz alalaşdyk, şertnama gol çekişdik we edil ertesi güni işe girişdik.
geçtik diýip Bowen aýtdy. The day after. Ýöne Britan mediýasy bir soragyň jogaby bilen gyzyklanýar. Bu soragyň jogaby Britan mediýasy bilen bir hatarda köpleri gyzyklandyrýar. Näme üçin çöllük Türkmenistan Beýik Britaniýadan çäge satyn alýar? Yerli neşire beren gurrungyny kärhananyň ýol başçysy Bowen muny türkmen çägesiniň aýlawly guruluşy, İngiliz çägesiniň bolsa burşluk guruluşy bilen düşündirdi. Olarda çöl bolsa da onuň çägesi örtük üçin amatly däl. Çäge däneleri gaty tegelek çapy ýodalar üçin burşluk çäge däneleri gerek. Biziň örtüklerimiz mıssyjak ören amatly. Ne gaty ne de gaty ýumşak. Tüýüs atlaryň saglygy üçin hem de olaryň çapmagy üçin ajaýyp amatly diýip Bowen aýtdy. BBC Türkmenistana eksport ediljek çäge barada beren habaryna Bowen'in sözlerine salgylanyp çöllük Türkmenistanyň çägesiniň at çapşyk ýodalar üçin amatly däldigini habar berdi. Ýöne Bowen Türkmenistana heni çäge satmanka geçen wagtyň dowamyny ozalky ýyllarda da türkmen çapşyk ýodalaryny atlar çapşýardy. At ýarışlary geçirilýärdi. Çapışyk ýodalaryny olaryň örtüginiň çägesi sebäpli atlar bilen bagly haýsydyr bir hadisanyň ýüze çykanlygy ýa-da däldigi şu wagtda çenli yerli we halkara media serişdelerine habar berilmedi. Ýöne beýleki tarapdan Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 2013-nji ýylyň aprelinde Aşgabatda geçirilen at çapşygyna gatnaşyp atdan ýyklypdy. Ýöne bu hadisanyň çapy örtüginiň çägesi bilen baglydygy ýa-da däldigi barada maglumat berilmedi. Lancashire'ın çägesi ýurtda iň gowy çäge diýip Simon Bowen BBC kanalyna beren interwýusyny aýtdy. Türkmen medeniýeti atçylyk puduny değişli deskalarda aprelde boljak haýsydyr bir açylyş barada heniz habar bermedi. Galy bersede Britaniýadan satyn alınjak 10.000 tonnalyk çäge barada da Türkmenistanyň döwlet medeniýeti dymýar. Ýurdun prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmeniň ahal teke bedewlerini besleýän çäksiz söýgüsi bilen giňden tanalýar. Türkmenistanyň bedewleri milli gymmatlyk hökmüne garalýar. Her ýyl aprel aýynyň soňky ýekşenbesinde Türkmenistanyň bedew aýramçylygy bellenilýär. 2010-njy ýylda ýurtda halkara ahal teke atçylyk asosiasiýasy döredildi. Gökdepäniň Aba-Annaýew owasyna ýerleşýän atlar üçin ýokary amatlykly atçylyk toplumyny atlar üçin ýörüýte, tiz kömek saglyk merkezi, atlar suwat şeriýaly ýörüýte, howuzlar, olar üçin ýörüýte ýelejiredici ulgamlar we beýleki şertler bar. Toplumyň çägine girýän awtologlar sanitariýa araşdyrmacylygyndan geçirilýär. Türkmenistanda atlaryň hukuklary we mümkinçilikleri kanunçylyk bilen hem berkidilýär. Atlar üçin ýörüýte pasport çykarylýar. Olar ölen ýagdaýynda döwletiň görkezmesi bilen bellänen at gorumçylygyna jaýlanýar. Ýazgydaky atlar öleni olary soňky ýoluny uratmak çäresine bellänen döwlet emeldarlarynyň gatnaşmagy kanunçylyk esasına talap edilýär. Türkmenistan Beýik Britaniýadan çäge satyn alsa da ýurdun prezidenti mundan ozal garagymy we onuň çägesine başlap aýdym ýerine ýetiripdi. Azatlyk Radiosu YouTube'da. Azatlyk Radiosunyň YouTube sahypasy Türkmenistandan, halk içinden habarçylarymyz we okuwçylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi medeniýetde beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosu, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosuny tomoşaçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Lewap welaýatynda Hytaýdan Türkmenistana baran türkmen raýatlarynyň 470 tanysy karantin astynda saklanýar diýip Azatlyk Radiosunyň habarçysy bu regiondan habar berdi. Dolarak maglumatlary bilen Sahra Gulamnaby tanışdyrýar. İçeridäki ýagdaýlardan habarly Lewaply bir raýatyň gizlinlik şertinde habarçymyza gurrun bermegine görä, welaýatyň ýokunç keseller hastahanasynda aglabata aýal gyzlardan ibaret 240 adam karantin astynda saklanýar. Başga 230 sany oglan harby çadyrda galýar. Harby çadyrlardakylar telewizor hem görüp bilýärler. Ýöne olara mobil telefondan peýdalanmaga ruhsat berilmeýär diýip raýat habarçymyza gurrun berdi. Lewaply ýaşaýjy ilk wagtda Hytaýdan gelen raýatlaryň 14 gün karantinde saklanjakdygy barada aýdylandygyny, ýöne soňra onuň 24 güne çykarlandygyny hem belledi. Käbir raýatlaryň 14 günlük karantin möhleti 18-nji fevralda dolýardy. Ýöne soň 24 gün etdiler. Indi olaryň 29-njy fevralda goýberilmegine garaşylýar. 3-nji uçurda gelen
edilýänleriň 4-nji martda goý beriljekdigi aýdylýar diýip habarçy raýatyň sözlerini getirdi. Şeýle-de ol häzirki wagt Hytaýdaky türkmen raýatlarynyň käbiriniň Türkmenistanda 24 gün karantinde saklanjakdyklary sebäpli ýurda dolanmaga çekilýändigini hem bellidi. Adatlyk radiosyna bu aýdylanlar barada Lebap vilayet häkimliginden we Saglygy goraýyş bölüminden kommentari almak başartmady. Şeýle-de bu maglumatlary ýurduň Saglygy goraýyş we derman senaty ministrligine hem tasdikladyp ýa-da inkar etdirip bolmady. Şu aýyň başyndan bäri Hytaýdan Türkmenistana baranlaryň şol sanda studentleriň we söwdegärleriň karantin zowluklarynda saklanýandygy barada Adatlygyň Türkmenistandaky habarçylary we çeşmeleri şeýle-de garaşsyz media terişdeleri habar berip gelýärler. Hytaýdan fevral aýynyň başynda baranlaryň Lewabyň Türkmenabad şäheriniň golaýynda döredilen karantin lagerinde saklanýandygyny Adatlygyň habarçylary we çeşmeleri gurrun beripdiler. Şondan soň Lewapda howpsuzlyk çäreleriniň güýçlendirilendigi, her köçäniň başynda polisiýa we harby idaralaryň işgärleriniň bir toparynyň nowatçylyk edýändigi habar berildi. Adatlygyň habarçylary ýene bir zonanyň Ahal vilayatynyň Duşak owasynda döredilip, bu ýerde ýanwaryň aýagynda baranlaryň saklanýandygyny gurrun berdiler. 12 fevralda Marda habarçymyz bu vilayatda Hytaýdan baran adamlara öz öýlerinde bolmaga ruhsat berilendigini, emma olaryň öýlerinden çykmaýandygyny habar berdi. 20 fevralda dünýäde täze koronavirusdan ölenleriň sany 2100 adamdan aşan mahaly Türkmenistanyň häkimetleri bu virusu resmi derejede aldamakdan we özleriniň amala aşyrýan çäreleri barada ilaty habarly etmekden saklanmagyny dowam etdirýärler. Şeýle-de ýurt ýolbaşçylary karantiniň bardygyny, onuň yerleşýän ýerlerini, şol ýerde saklanýan adamlaryň sany we olaryň ykwaly barada da habar bermeýärler. Türkmen häkimetleri Hytaýda dören we dünýä ýaýraýan täze koronavirusu resmi derejede agzap çap eden ketak maglumatynda ýurduň çäklerini onuň ýaýramagyndan goramak üçin ähli zerur çärelerin görülendigini, şol sanda virusyň bardygy tasdiklanan ýurtlardan gelýänlere gözekçilik edilýändigini habar berdi. Adatlyk radiosu Instagramda. Türkmenistan maradaky iň soňky we täze maglumatlary indi Adatlyk radiosynyň Instagramdaky sahypasyndan hem ýydarlap bilersiňiz. Adatlyk radiosyny Instagram sosial ulgamynda gözleg bölümine Adatlyk radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Bize goşulyň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary daşary ýurt pasportlaryny almakda döreýän kynçylyklar barada habar bermegini dowam etdirýärler. Pasport almaga arda tapşyrmak üçin ençime aýat çekýän uly nowatlar bilen bir wagtda dokumentleriň taýýarlanmagy we berilmegi hem ençime aýat çekýär. Käbir halatlarda dokumentler sebäbi düşünülmezden aslada berilmeýär. Güzel Hudaýberdi Ivanyň berjek maglumatlaryny diňläliň. Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy ýadyrky wagtda migrasiýa gullugynyň daşary ýurt pasportlarynyň berilmegini sebäbini düşündirmezden ýyda çekýänligini habar berýär. Türkmen migrasiýa gullugy daşary ýurt pasportlarynyň berilmegini ýyda çekýär. Soňky aýlarda edaranyň berýän jogabynda biz başda çağılara, maýyplara we pensionerlere berýär diýerler. Emma bu wagtda çenli bu topara degişli ägir tulysanly adama pasport berilip bilinärdi. Emma henide çenli pasportlar berilmeýär diýip Adatlygyň habarçysy pasport alyp bilmän ençime aýlap garaşýan adamlaryň birnäçesine talgylanyp Aşgabatdan habar berýär. Onuň sözlerine görä pasport almak üçin arda tapşyryp 4 aý bäri garaşýan adamlar bar. Häzirki wagtda Türkmenistanda daşary ýurt pasportyny almagy uly islegler dörýär. Pasport almak üçin ýüz tutmak goýunça nowatlara ýazylmak birnäçe aýdan ýarym ýyla çenli wagty talap edýär. Käbir vilayatlarda Tomsyň başynda arda tapşyrmak üçin raýatlar dekabryň aýagynda nowaty durupdy. Habarçymyzyň bellemegine görä daşary ýurt pasportyny almak isleýänleriň köpelenligi sebäpli dören uly nowatlardan daşary uzak wagtyň dowamynda pasport almak mümkinçiligi bolmady. Raýatlar hem az däl. Olaryň arasynda goşu raýatlygy bolan adamlar bar. Meniň tanışlarymdan dokumentleri kabul etmeýärler. Orsiýetiň raýatlygyny 2003-nji ýyldan soň alan goşu raýatlykly adamlar barada gurrun gidýär diýip Adatlygyň habarçysy aýtdy. Türkmenistanyň we Orsiýetiň arasynda goşu raýatlyk gylalaşy 10 ýyllap saklanypdy we 2013-nji ýylyň aprel aýynda ýatyrylypdy. 2009-njy ýylyň Tomsonda 10 ýyldan gowrak hareket etmeden soň Türkmen orsiýet raýatlygyna eýe bolan adamlara daşary ýurt pasportyny bermek üçin dokumentleri kabul edilip başlandy. Munyň netijesinde Tomsonda boy gözlem ençeme adam pasport alyp bildi. Aşgabatdaky habarçymyz häzirki wagtda migrasiýa häkimetleriniň goşu raýatlykly adamlara daşary ýurt pasportyny bermekden gene-de ýüz öwrýänligini habar berýär. Birnäçe ýyl ondan öň orsiýetiň raýatlygyna 2018-nji ýylda eýe bolan bir denanyň dokumentlerini kabul etmekden ýüz öwrdiler. Ol häkimetleriň ähli talap
hesaplarını berza etdi. Durmuşa çıkan soň içerki pasportyny çalışdy. Ortiýetiň daşary ýurt pasportyny täze familiýasyna ütkötdi. Size täze pasport bermek üçin bizde hiç şili esas ýok. Ortiýetiň raýatlygyndan el çekin diýdiler diýip habarçymyda aýdýar. Azatlyk radiosyna Türkmenistanyň migrasiýa gullugynyň düşündürüş almak başartmady. Türkmenistanda daşary ýurt pasportlaryny almak islegleriniň artmagy ilatyň daşary ýurtlara köpçüliklerini gidýän döwrüne gabat geldi. Azatlyk Türkmen hökümetindäki çeşmeleriniň maglumatlaryna görä 2019-njy ýylyň başynda ma'lum bolan sanlar ondan öňki 10 ýylyň dowamynda 2 milliona golay adamyň Türkmenistandan gaýdanlygyny görkezdi. Mundan daşary edekmet migrasiýasynyň depkine güçlenýär. Türkiýe Türkmenistanly edekmet migrantlarynyň barýan esasy ýurdy bolup durýar. Türkiýanyň häkimetleriniň maglumatlaryna görä bu ýurda diňe bir 2019-njy ýylyň fevral aýynda 21 000 Türkmenistanly barypdyr we bu san ondan öňki ýyldan tas 30% ýokary bolupdyr. 2019-njy ýylda Türkmenistandan Orsiýede hemişelik göçüp gitmek üçin göçme statusyna eýe bolmak isleýänleriň uly nowatlary döredi. Türkmenistanyň häkimetleri migrasiýa meselesini agzamýarlar. Şeýle diýilatyň migrasiýa derejesini hatda ýurt ýylatynyň sanyny resmi taýdan eglan etmeýärler. Şol buraqda Türkmenistanyň migrasiýa häkimetleri ýylatyň ýurduň daşyna çykmagyna päskel bermegini dowam etdirýär. Günde onlarça adam sebäbi düşündirilmeden halkara reýslerinden ilkinji nowatda Türkiýe barýan uçurlardan alınıp galynýar. Türkmenistanyň raýatlarynyň daşary ýurt pasportlaryna eýe bolmak we ýurduň daşyna çykmak boýunça islegleri Türkmenistanyň agyr ykdysady krizisi, işsizligi, azyk gıtçylygy, narklaryň ýokurlanmagy ýaly ýagdaýlary başdan geçirýän döwründe güýçlendi. Azatlyk radiosynyň Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Azatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Birleşen Ştatlaryň we Büyük Britaniýanyň Aşgabatdaky ilçhanalary Türkmenistanda koronavirus bilen bagly görülen çäherler barada saglyk duýduruşyny ýaýratdy. Bu ýagdaýlaryň jikmenjiklerini Sehra Gulamna bilen diňläliň. 17 fevralda çap edilen maglumatda Birleşen Ştatlaryň ilçhanasynyň Türkmenistanda koronavirus bilen bagly haýsydyr bir wakanyň hasaby alınandygy barada habarly däldigi aýdylýar. Muňa garamazdan Türkmenistanyň hökümeti bu virusyň hasaby alınandygyny tasdiklan ýurtlaryň şol sanda Birleşen Ştatlaryň raýatlary we ýakynda şol ýurtlara sapar eden syýahatçylar Türkmen serhedine gelende olaryň käbir saglyk çäreleri bilen ýüzeýiz boljakdygyny eglan etdi. Olar serhed barlyk nokatlarynda we portlarda deslapky saglyk barlyklaryndan geçiriler we olardan goşmaça saglyk barlyklaryndan geçmek talap edilip bilinir diýilip Aşgabatdaky Amerikan ilçhanasynyň resmi web saýtynda aýdylýar. Şeýle-de maglumatda syýahatçylar Türkmenistana goýup berilmeden öň olaryň takyplaşdyrylmadyk wagt möhleti bilen karantinda saklanmagynyň hem mümkindigi duýdurulýar. Bu ähtimallyk nazara alınıp syýahatçylara özlerine derur bolan dermanlaryň goşmaça mukdaryny we yerli syýahatçylyk operatorynyň telefon belgisi ýaly möhüm aragatnaşyk maglumatlaryny öz el sumkalarynda saklamak berk maslahat berilýär. Eger karantinda saklanmak bilen ýüzeýiz bolsaňyz ýa-da gan almak ýaly medisina proseduralaryndan geçmeden öň Birleşen Ştatlaryň ilçhanasynyň gysgaly telefon belgilerine jaňydyň diýilip ilçhananyň maglumatynda aýdylýar. Büyük Britaniýanyň hökümet web saýtynda çap edilen duýduruşda da Türkmenistanda koronavirusa ýolugan adamlaryň hasaby alınandygy barada maglumatyň ýokdugy aýdylýar. Ýöne ýolagçylaryň Aşgabatyň halkara aeroportunda we serhet barlyk nokatlarynda deslapky medisina barlyklary bilen ýüzeýiz boljakdygy bellenilýär. Respirator infeksiýasynyň alamatlary bolan ýolagçylar ýokunç keseller klinikasyna alınıp gidiler we goşmaça saglyk barlyklaryndan geçiriler. Şeýle-de olardan 2-7 gün klinikada galmak talap edilip bilinir diýip Britan hökümeti ýazýar. Şol bir wagtda Britan hökümeti Türkmenistanda saglyk puwdogynyň hiliniň we işärleriň hünär ýetişiginiň pesligi, derman serişleriniň hemde deshalaryň ýetmezçiligi sebäpli saglyk bejergisiniň ähtibarsyz, hatda oýlanşyksy
maksatsız bolup biljekdigini hem duydurýar. Birleşen Ştatlaryň ilçihanasy da Türkmenistandaky ähli medisina protokollaryny Birleşen Ştatlaryň standartlaryna laýyk gelýändigine kepil geçip bilmeýändigini aýdyp, öz raýatlaryna gan almak we sanjym etmek ýaly medisina proseduralaryny reddetmegi maslahat berýär. Türkmenistanyň häkimetleri Hytaýda dören we dünýä ýaýraýan täze koronavirusy resmi derejede agdap diňe bir gedek maglumat ýaýratdy. Onda ýurduň çäklerini onuň ýaýramagyndan goramak üçin ähli zerur çärelerin görülenligi şolsanda virusyň bardygy tasdiklanan ýurtlardan gelýänlere gözegçiligiň edilýändigi habar verildi. 1 fevralda bolsa Türkmenistan Hytaý bilen howa gatnawyny wagtlaýyn towtatdy. Mundan başga adatlygyň habarçylary ýurduň döwlet edaralarynda arasaçylyk işleriniň güýçlendirilendигine, olaryň käbirinde hususanda mektep ýygnaklarynda keselden goranmagyň zerurdygy barada düşündürüş berilýändigini aýdýarlar. Aşgabatda koronavirusyň howpy barada çap görnüşli maglumatlar ilata paýlanýar. 29 ýanwarda Hytaýdan Türkmenistana harit daşaýanlardan 79 adamyň ahal welaýatynyň Qaky trawynyň duşak owasyna uğradylandygy we olaryň 20 günlük karantinda saklanýandygy barada adatlygyň habarçylary habar berdiler. Öz sevitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosy hepdäniň jemini owan gündeligimiz bilen dowam etdirýäris. 21 fevralda halkara ene dili günü bellenilýär. Owganystanda ýaşaýan türkmenleriň arasynda ene dili bilen bagly kynçylyklaryň saklanyp galýandygy bellenilýär. Owganystanda habarçymyz Samerdan Gulmuradynyň bu mesele bilen bagly berjek gurrungyny dinläliň. Halkara ene dili günü bellenýär. Ene diliniň ähmiýetine bagyşlap Awgan türkmenleri tarapyndan ýygnaklar geçirildi. Ýygnak Demirgazyk Owganystanyň Jowzan welaýatynyň häkiminiň orunmasary Abdulkadir Maliýanyň tagallasy bilen gurnaldy. Ene dilinde gürleşmegiň ören mühimdigini Maliýa aýtdy. Halkara ene dili günü bilen türkmen halkyny gutlaýandygyny Maliýa bildirdi. Mana bu ene dili günü hemmelerine mübarek bolsun. Bildir ki ene dili ýetirmän, hemişe ene diline gepleşip, ene diline okap, ene diline ýazyp Jowzan welaýatynyň ýokary okuw jaýynda türkmen dili bölümi bar. Şonda türkmen dili boýunça türkmen ýaşlary ýokary bilim alýarlar. Türkmen dili boýunça ýokary okuw jaýyn tamamlanlaryň işe ýerleşdirilýändigini Abdulkadir Maliýa aýdýar. Mana bu türkmen edebiýatyndan çykan oglanlar bar, bärde Jowzan türkmen edebiýaty bar. Olaram şu mälimlige istiqdam edip mälimlige işe türkmen inşallah olardan iş alsak, olardan inşallah bu näse öýet uğrundan billere uğraşsa bille oglandan uğraşsa köp ýaxşy bolar mukadiýan. Türkmenistan ýylda 30 awgan okuwçylaryny öz okuw jaýlaryna kabul edýär. Ýöne şol okuwçylaryň arasynda türkmen okuwçylarynyň azlygy aýdylýar. Emma bilim ugrundan Türkmenistanyň kömek edýändigini Maliýa ma'lum etdi. Mana her ýylda Türkmenistana da billeriň oglanlarymyzdan okuýmana gitýän Türkmenistanyň hemişe bize kömek edip ötdi. Hem üçin biller hiç wagt öz dilimizi ýitirmäliň, hemişe öz dilimizi geplep. Awganystanyň Magaryp ministrliginde türkmen dili bölümi bar. Magaryp ministerligi tarapyndan türkmen dilinde de okuw kitaplary çap edilýär. Türkmen çağalarynyň türkmen dilinde bilim almaklary boýunça mümkinçilikleri döretmegi Maliýa Awganystanyň Magaryp ministerliginden sorady. Şu wadarat marifyndan haýyş etýär billeriň şu ene dilimizi oglanlarymyz uğrundaýanak billeriň kitaplarymyzy hiç wagt unutman. Billeriň oglanlarymyza türkmen diline uğradarýanak kitaplarymyzy iýersin. Günden öz dilimizi okuy bersek, öwrenmesek ýaxşy bolar mukadyn. Aziz doganlar, hemmeleriňizden ýene bir gedek eneler dilini hemmeleriňizde mübarek bolsun. Awgan ýaşlary dünýäniň dürli ýurtlarynyň ýokary okuw jaýlarynda tälim alýar. Özbekistanam arada 150den gurrak Awganistanly özbek ýaşlaryny öz ýokary okuw jaýlaryna kabul etdi. Türkmenistana barıp özünün bilim almagy huwet edýändigini okuwçy Abdulmennan aýdýar. Ene dilimizi barıp okuýsak, öwrensek, okuw üçin köp ýaxşy boljak. Türkmen mekdeplerinde okuýsak, türkmen ene dili öwrensek, ýokary okuw jaýlaryny şu taýda okuy bilsek, Türkmenistanda ilim ösen, örde alymlar köp, Türkmenistan köp ýokary okuw jaýlary bar. Türkmenistan Demirgazyk Owganystanyň Balx welaýatynyň Şordepe etrabynda gyz okuwçylar üçin bir mektep gurdurup berdi. Şonda 500 töweregi türkmen gyz çağalary bilim alýar.
Türkmenistanyň gyýda okuwçylar üçin mektep gurduryp berenne Halima öz minnetdarlygyny bildirdi. Billere kız mektep açıp berdi. Börde 500 gurra kızlar bilim alýar. Türkmenistana oğlum billere köp kömek etdi, o mektep kurap berdi. Bu mektep kurup berene biller minnetdar. Azatlyk Radiosu Instagramda. Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlary indi Azatlyk Radiosynyň Instagramdaky sahypasyndan hem ýydarlap bilersiňiz. Azatlyk Radiosynyň Instagram sosial ulgamynda gözlew bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Bize goşulyň. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Gaderli dinleýijiler, şunuň bilen hepdäniň jemli gepleşigimizi jemleýäris. Onda Azatlyk Radiosynyň Pragadaky studiosyndan men Merdan Taryýew alyp bardym. Azatlyk Radiosynyň tolkunlarynda galyň.